Duguşlukda garaşy Türkmenistanyň daşary ýurtlar we halkara guramalar 2-nji nowatda Birleşmiş Milletler Guramasy bilen gatnaşyklaryny beýtaraplyk syýasy hukuk ýörelgilerinden ural guralýanlygy we ösdirilýänligi bellenli. Şunu insan-perwer maksatly işleri aýratyn orun değişidir. Şeýle işler bolsa hemme döwürlerde esasanam halkara parahatçylyk we anlaşmak gelýän şygar bilen geçýän 2025-nji ýylda has möhüm häsiýetlidir. Şunun bilen malykda Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesiniň 3 gezek we 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyldyň şygarynyň Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň değişlik kararnamalaryny kabul edilmegi arkaly tasdiklanýanlygyny bellemek gerek. Duşukda dürli ýurtlar we halkara guramalar bilen insan-perwer hyzmatdaşlygy ýygydarly ösdirmeň beýtarap watanymyzyň daşary syýasy strategiýasynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanlygyny taýdy. Häzirki günde Türkmenistan halkara guramalaryň 54-sine we insan-perwer häsiýetli maksatnamalary, şol sany halkara insan-perwer hukugy boýunça köp taraply resminamalara gatnaşy döwletdir. Duşuň dowamly bellenip geçilýän goňşy tewritlerde bolup geçýän syýasy strategik ýagdaýlary nazara almak bilen döwletimiz tarapyndan möhüm insan-perwer çäreler durmuşa geçilýär. Şunun bilen malykda döwlet başlanymadyň we gahrman arkadamyzyň gollaw bermeginde Türkmenistan ýakyn günnägor tewriti bilen ara çäkleşýän ýeketäk Merkezi Aziýa döwlet höküminde bu goňşy tewritde ýüze çykan çylşyrymly ýagdaýlar sebäpli insan-perwer işleri amala aşyryldy. Şunun bilen malykda bu insan-perwer işleri ulgamlaryň esasy amala aşyrmak üçin ýurdumyzyň dürli döwletler we halkara guramalar bilen utgoşukly işlänligi bellenli. Duşukda çykyşydan diplomatlar Türkmenistanyň insan-perwerlik we hemişelik uňyn beýtaraplyk ýolgularinden uralyp, emele gelýän ýagdaýlaryň syýasy diplomatik taýdan düzgünleşdirilmegi we insan-perwer meseleleriň çözülmegi ugrundaky işlerde işçilik görkezdenligini bellediler. Türkmenistanyň daşary işleri ministrligine migrasiýa boýunça halkara guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça tewritliň wekilhanasy we Birleşmiş Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgoşduruşynyň idarasy bilen bilelikde tegelek stol maslahatyny geçirildi. Onu adatda naşary ýagdaýlarda halkara guramalar bilen utgoşukly hereket etmek boýunça meseleler aral maslahatlaşyldy. Maslahatda goňşy tewritlerdäki syýasy ýagdaýlar bilen baglykda Türkmenistanyň urduş düdümleri tarapyndan toplumlaryň işleriň geçirilenligi bellenli. Migrasiýa dolanýaryş ulgamyny öňde barjy halkara çemeleşmelerini ornaşdyrmagyň, amaly gurallar alşmagyň we alada döredýän meseleler oňun çözme arkaly täsir etmek babatda mümkinçilikleri artdyrmagyň wajypdygyny taýdy. Şunun bilen malykda Türkmenistanyň halkara migrasiýa guramasynyň hemde beýleki halkara hyzmatdaşlaryň arasynda gatnaşyklaryň häzirki derejesine ýokary baha berildi. Şeýle-de duşy gatnaşylar adatda naşary migrasiýa ýagdaýlaryny, şol sany halkara bilermeleri we insan-perwer guramalary çekme arkaly destine täsir etmeň amal gurallar aral maslahatlaşyldy. Çylşyrymly ýagdaýlarda milli düzümleriň we halkara hyzmatdaşlaryň arasynda netijeli hemde ýalançykly gatnaşyklar bardak meseleler aýratyn ünsürli.